Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Köp sanly Türkmenistany Russiýa göçüp gitmek üçin Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde uzun nowbatlara garaşýar. Şu günde Russiýa göçmek üçin Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde uzun nowbatlara durýan türkmenistanlary görse bolýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 10-njy maýda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus ilçihanasy Russiýa göçmek isleýän türkmenistanlaryň ardalaryny kabul edýär. Nowbaty duranlar Russiýa göçüp gitmek statusyny eýe bolmak üçin ilçihana ýüz tutýar. Şu gün men ol ýere baryp gaýtdym. Russiýa Federasiýasyna göçmek üçin nowbata garaşýan adamlaryň sany gaty köp. Ýöne geň ýeri nowbata garaşýanlaryň arasynda milleti türkmen bolan adamlar hem köp. Çeni bilen aýtsam garaşýanlaryň tas ýarysy 40% goloý türkmenler. Ente köp sanly adam nowbatada ýazylýar. Bugun aýyň soňu üçin nowbata ýazyldylar diýip habarçy 10-njy maýda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Rus ilçihanasy Türkmenistan raýatlary Russiýa Federasiýasynyň uzak günnäwar sebitlerine göçüp barmak mümkinçiliklerini hödürleýär. Ýöne adamlar muňa da razy. Türkmenistanda ýaşaýyş şol derejede agyrlaşan bolmaly diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtly habarçysy gurrun berdi. Russiýanyň uzak günnäwar sebitleri ýaşaýyş durmuş şertleriniň tebii taýdan amatsızlygy bilen tanalýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy geçen dekabrda da Rus ilçihanasyna uzun nowbatlaryň saklanyp galýanlygyny, köp sanly türkmenistanlaryň Russiýa göçüp gitmäge ruhsat berýän statusy eýe bolmak üçin Rus konsulhanasyna ýüz tutýanyny habar beripdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Olar diri Orkoň kampaniýasy tanymal türkmen dissidenti. Aşgabatdaky 12-nji ýyl protestleriniň guramçylarynyň biri bolan Gulgelli Ananyýazyň 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymyny Hazaryň kenarynaky Garabogoz, Odalky Bektaş şäherini sürgün edilendigini habar berýär. Ananyýazyň 2008-nji ýylyň Tomsuny Norwegiýadan bosgunlukdan dolanyp gelenini köşdäki köýlerini tutsak edildi we şol ýylyň oktýabryny Türkmenistanyň ýokary suwut tarapyndan serhetden bir kanun geçmekde günäli tapylyp 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Halkara hukuk toporlarynyň koalisiýasy Türkmenistandan alan maglumatlaryna salgylanyp, Ananyýazyňa garşy odalky türme möhleti tamam bolmadydan sehel wagt öň täze hökümüň çykarlandygyny we oňa goşmasy 5 ýyl sürgünlügiň berilendigini habar berýär. Gulgelli Ananyýazyň 2008-nji ýylda tutsak edilen görmedik garyndaşlary mart aýyna onuň bilen täze tutsakxanasyna ilkinji gezek duşmak mümkinçiligini aldylar we oňa eşik azyk gowşuryp bildiler diýip olary diri Orkoň kampaniýasynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de Ananyýazyň garyndaşlarynyň soňky 2 aýda onuň bilen telefonyna gurlaşanlykları habar berilýär. Azatlyk bu maglumatlary başga çeşmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Gulgelli Ananyýazyň ilkinji gezek 1995-nji ýylyň 12-nji ýylyny Aşgabatda hökümete garşy guralan protest aksiýalary sebäpli tutsak edilip, bu işiň çägini dürli möhletlerde ýyl kesilen 30-a ýakyn protestçiniň arasynda 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 12-nji ýyl protestler sebäpli ýyl kesilenleriň 20 golaý 1996-njy ýylyň ýanwaryny prezidentiň günä geçişasyny azatlyga çykdy. Emma Ananyýazyň şol wagt günäsi geçilmedik we soňra Aşgabat 8-ligi diýip adalan tutsaklaryň biri boldy. 1999-njy ýylda günäsi geçilen we 2002-nji ýylda Norwegiýadan gaçyp atalgalan Gulgelli Ananyýazyň şol ýyl azatlyk bilen söhbetdeşlikde türkmenistanlaryň birleşip öz hukuklary ugruna göreşip bilmezliginiň olary garyplykda we minnet asyna ýaşamagy mezur edýändigini aýtdy. Halkyň ýagdaýyna günnäki çöregini günne zordan tapýar. Hemme millet yaraly gaplan ýaly harlaşyp ýörýäne şol biziň bir milletimiziň şowur boluşy, bir ýerik üýüşip, birleşip, agdy birleşip bilmän üçin şoň ýaly nadan prezidentden gep çekip ýaşaýar.
Gulgelli Ananiyaz 2007-nji ýylda häkimiýet çalşandan soň azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ahir kanunlaryň işläp başlajagyny her gün günüň dowjagyny anansiýaly ananýanlygyny aýtdy. Emma ol soň azatlyga türkmen häkimiýetlerinden ýygyna dolanmak baradaky ýüzlenmelerini hiç bir jogap almanyny görüň berdi. Olar diýeri Orkan kampaniýasynyň ýazmagyna görä halkara hukuk guramalarynyň Ananiyaz hakkynda maglumat berilmek baradaky talaplaryna Türkmen hökümeti do'llal ýa-da nädawr jogap berdi. Şeýle-de kampaniýa Ananiyaz adynyň 2014-nji ýyldan bäri zorlukly ýitirmedilenleriň koalisiýa tarapyndan çap edilen täzeleniň sanyny hem girilenligini habar berdi. 2013-nji ýylda döredilen olar diýeri Orkanyň kampaniýasy Ananiyaz'a garşy çykarylan hökümi bir kanun diýip atlandyrýar we türkmen häkimiýetlerini ony haýal etmän sürgünlükden oşadyp maşgalasyna gowuşmak üçin Norwegiýa gitmegine mümkinçilik döretmäge çagyrýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündölügi. Aşgabatda ölümsüzler polku ady bilen ýürüýüş geçirildi. Oňa gatnaşyjylar mektebiň töweregine aýlandy. 9-njy maýda Aşgabatyň Pushkin adyna Rus türkmen mektebine besmertny polk ýagny ölümsüzler polkunyň ýürüýüşi geçirildi. Bu barada Russiýanyň RIA Novosti habar agentligi habar berýär. Agentligiň maglumatyna görä bu ýürüýüş Aşgabatda iýam 4-nji gezek geçirilýär. Russiýanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň guramagyna geçirilen bu çäre mektebiň okuwçylary gatnaşdy. Olar mektebiň töweregine uruşda ölen ata-babalarynyň portretlerini göterip aýlandylar. Maglumatda ölümsüzler polkunyň Aşgabatdaky ýürüýüşine türkmen resmiýetleriniň gatnaşyp gatnaşmanlygy barada habar berilmeýär. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň maglumatlaryna görä 9-njy may ýeňiş güni ýurdun 5 vilayatyna giňden bellenip geçildi. Paýtagat Aşgabatda halk hakydasy ýadygärlikler toplumynyň Bak Şöhrat ýadygärligine uruşda wepat bolanlar hatyralandy. Türkmenistanyň aýatda diýir uruş veteranlarynyň we uruşda wepat bolan eskerleriniň ýani ýoldaşlarynyň anyk sany barada metbuatda açyk maglumat berilmeýär. Öňkü Sowet Soýuzyna girýän beýleki döwletlerde de 9-njy may ýeňiş güni münasibetli ölümsüzler polku ady bilen ýürüýüşler geçirildi. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde geçirilen ölümsüzler polkunyň ýürüýüşlerini ýurdun iş başyndaky prezidenti Sooronbay Jeenbekov hemde ozalky prezident Almazbek Atambaýew gatnaşdy. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.